Salam hormatly watandaşlar. Şu gün 2023-nji ýylyň 17-nji ýanwary hepdeniň tiýşenbe güni. Hoş geldiňiz demokratik opozisiýasynyň kanallaryna. Hormatly watandaşlar, meni başlarsyň, men açyk diýerek efire çykdym, işim köp boldy. Şuňky biziň temamyzyň, ýa-ni çykyşmyzyň temasynyň ady DJ, ralçy, tigirçi, şahyr, ýazyjy, triýeki, umman maskarabaz sahnada, ýagny telewiziýada mollaçylyk, aktyorçylyga başursa, onda halk öz durmuşyna gowluga garaşmandyr. Gelin şu arada gurulma edelim. Hormatly watandaşlar, ine men gepleşip başlamakam Türkmenistandan gelip gowşan habarlara seyredip geçelim. Öz tohumynyň milli lideri Kezzap Gurbanuly Berdimuhammedow hemme aýal dogallaryny we onuň çağalaryny, ýagny ýygynlaryny üýşürip gizlinlikde ýygnak geçirdi. Ýakyn dogan garindaşlaryna şeýle diýipdir. Indi bizlere ýüregi bilen gowrajak adam ýok. Polisiýanyň işgärleri hem, MHM işgärleri hem, harby gulukdaky işgärleri hem bir zat bolsa bizler gowramaz. Şonuň üçin otellerde, mihmanhanalarda, kazinolarda, kafelerde, restoranlarda umumy adamyň üýşen ýerlerine şo ýerde adamlar üýşme diýip baryp siz kömek etmeli. Ýagny gije üýşüp dilduşuk edýän adamlar gözleň, kömek edin diýip ýüzlenli. Ýanyňyza MHM gullugyň adamlaryny alyňda aýlanyň diýip, ýani biz şol halky üýşdürmän, ýani agwirleşdirmän saklasak onu biz aç köpegi ders diýip boyun aldy. Emma Gurbanulyň diýeni başa barmady. Şonuň üçin adamlar şoňa seyretmeden üýşýärler, gürleşýärler, öz nägeliklerini bildirýärler, köçelerde, polisiýanyň önüne, MHM'niň önüne gonaýýarlar. Ýürege düşdi şu atal ogul Kezzap diýip. Ine şu ýaly gildiğin maglumatlar ýurduň içinden geldi. Ine watandaşlar, men size bir kiçik video görkezýin. Ine öz tohumynyň milli lideri Kezzap Gurbanuly eýýän dogan garindaşlaryny duýdurdy. Biziň işimiz inni gutordy. Ferit hap bolun diýdi. Siz egerde ýadyňyzda bolsa 2022-nji ýylda DWT-niň gurulan protestinden gorkup öz oğlunu Serdar Mumyany, ýagny Serdar Maslowy hökümete getirdip, prezident edip usilyen etdi. Öz ýanky wezipetini, öz haklaryny usilyen edip oğlunu getirdi. Ýöne şonda da oğlu Mumya bolan soň, hiç sada yaraman soň, triýewri gelip ýören soň, özü ılgamaly bolýar hemme işlere. Prezident işlerine de, halk saklamak işlerine de hemme işlere ılgamaly bolýar. Ine Gurbanulyň ýagdaýy häzir gatagır. Ine şu zatlaryň suwtnamaty men görkezýin. Ine men size bir kiçik video görkezýin. Ýani Azat radiosyna berilen videony bir minut. Hormatly watandaşlar, üns berseňiz. Aşgabatdaky meşhur sowda merkezinde ýerleşen barlaryň birine baran adamlar Aşgabatdaky meşhur sowda merkezinde ýerleşen Aşgabatdaky meşhur sowda merkezinde ýerleşen barlaryň birine baran adamlar ýurt ýolbaşçylary Berdimuhammedowlaryň garyndaşlarynyň edin etdiligine üslegsiz şaýat boldular. Azatlyk radiosyna 6-njy ýanwarda Şamarat Rejepowyň gatnaşmagynda ýüze çykan ýagdaýa mejburi şaýat bolan adamlar bilen gürleşmek başartdy. 6-njy ýanwarda akşam Aşgabatda Alabay güjüniň altyn ýadygarlyginiň golaýynda ýerleşen meşhur Gulzemin sowda merkeziniň 4-nji gatyndaky Sky Barda adatdaky ýaly köp adam ýygnandy. Şaýatlaryň aýdyşýaly saat 21:00-dan soň birden atas gizlen diýip gaty ses çykypdyr we barda oturan adamlaryň köpüsi desine oturguşlaryndan böküp şammy diýip zaldan çal dargap başlapdyr. Yerlerinden butnaman galan adamlar esasan bara ilkinji ýa-da baranlar bolup, olar näme bolup geçýänligine düşünüp hem ýetişmändir. Barda henüz müşteriler bardy. Birden kapıdan qyska ayakly, qyska boýly, temizrak bir adam harby serkerdäniň ýürüýüşi ýaly ýörep girdi. Onuň ýanynda 2 jan pinasy bardy. Ol barmene ýakynlaşdy we oňa geygyryp başlady. Näme üçin hemmesi ýok bolmady
deyip onun yüzüne yumruk çaldy. Gen galdırıcı yeri barmen kim oňa gaýtyrgy berdi. Soňra janpinalar barmeni tutdular we sammy ýegen barmeni ýene bir näçe gezip urdy. Ýöne soň janpinalar barmena $200 berdiler. Dip barda yüze çıkan ýagdaýa şaýat bolanlaryň biri gurrun berdi. Bolan ýagdaýlary görenleriň sözlerine görä Şamrat Rejepowyň edin etdilikli hereketleri munyň bilen çäklenmändir. Ol baryň içindäki adamlara teredip olara adar berip başlapdyr. Ol baryň içine döňüp galan adamlaryň arasyna aýlanyp başlady we göwreli aýaly bilen oturan bir ýaş ýigidiň stoluna ýakynlaşdy. Oňa üns bilen seretdi de birden gyýdyň ýüzüne urdy. Onun adamsy böküp turdy. Howpsuzlyk işgärleri ýigidi tutdular we meşhur ýegen ony ýenişdi. Şondan soň zalymlaryň öçüti de gitdiler. Adamlar gillenen ýerlerinden gaýdyp geldiler we gaharly dargap başladylar. Dip şaýatlaryň ýene biri gurrun berdi. Azatlyk Radiosy Gülzeminiň administrasiýasy bilen habarlaşmagy tinançdy ýönet ýowda merkeziniň wekilleri bilen gürleşip. Ine hormatly watandaşlar, ünitlerin şu Şammy diýilýän bir kezap, ine Gurbanulyň ýegeni, şul kafe bar ya, şu kafede siz näme üýşýäňiz, oturmalar dargaň diýip ýanky barmaýan urýa, şo ýerde bir gowrala ýal bar, şonu urýa, oň eýer turýa, eýer bilen gidişýär. Gara şol aýdyşym ýaly Gurbanuly gildiň dogunaryndaşan ýygnap, indi mene ýetişemok, serdardan tok ýok, siz hem kömek edin. Yani akşam aýlanyň kafe, restoranlarda adamlar üýşmesin, üýşüp dilleşämesin diýip gatgop galan. Ine başga bir zat, ine şul Gurbanulyň ýegeni. Ine şul gödögrek bir samsakrak bir bilimsizrak bolan. Ine şul Gurbanulyň aýdandaryny gön edýär. Dalşin beýle şuň Hacymrat diýip dogany bar, ol pikirlenip edýän bolsa, akylrak ýürýän bolsa, ýa hereketler edýän bolsa, ine bul gönden gönü baryp edýär. Şu Gurbanulyň aýdandatlaryny edýär. Ine şu saparan kafeye baryp adamlar gowy näme işleýän dargaň diýip ýanky töhmet atyp barmaýan urup bir gowrala aýaly urup onuň ärini urup gezip ýör. Ine şu ýaly bir düzünçükler edýän ýerin Gurbanuly arkasynda durýar. Hormatly watandaşlar, ine gelin bir çykyşymyzy dowam edelim. Men bir videony öküzdim. Başka da Türkmenistan'dan gelen haberler var. Bir minut. Başka da Türkmenistan'dan gelen haberler var. Gelin şolarla tanışalım. Yine Türkmenistan'ın bir neçe video geldi. Türkmenistan'ın ýagdaýy boýunça da. Men size bir kan video görkezeyim. Türkmenistan'da nähili soğuk boldy, ine. А может просто снегом стать первым по теплу. Снегом стать белым по стеклу. Снегом стать без дела по земле. Şol vilayetinde ýa-da 12-sine, 13-üne de şu ýanky Balkan vilayeti gar ýagdy. Bundan başga da video var. Men öňkü diýişim ýaly, ine Türkmenistany öz toplumynyň milli lideri Kezap Gurbanulyň hususy Türkmenistan hususy kärhanasyna döndü. Sebäbi Türkmenistanyň häkimetler, ýagny kanun çykarjy häkimet, parlament, mejlis we ýerine ýetirji hökümet, kabinet ministri we ýanky kadet hökümeti üçünden ýanky hökümetlerini bolup öýe vertikal hökümet gurup, öýe diňe netije alyp, öýe etçen edip ýör. Şo diýişim ýaly döwlet guruş sistemany ýykdy. Türkmenistan öz hususy kärhanasyna öňürdi. Indi şonam ahyrkyna şermende bolan soň dolandyryp bilenok. Hemme problemalar wagtynda çözülenok we hemme ýerde katastrofa. Ýa
bolya ýeki özü çödýän bolan bolsa, özem reaktif bolýan bolsa, ýagny çalt meseleleri çödükde berýän bolsa, ona meden o. 3 gün işlese bir hepdelep kepçek ýyp getdiyor. Hökümet öz-özüne tuğlanýa, hökümet işen adamlar näme etjegini bilmän, ýa-ni kartinka ýasaýarlar, hökümet nime diýär, oturup korrupsiýa edýärler. Şolar arada. Ine ministrler we vice-premierler Serdar Mumyani, ýagny maslak serdary hatap eden oklar. Olam iş oňurman triýaga dol geçdi. Ministrler ondan habarmadan oklar, on maslagydan dinlen oklar, sebäbi maslaga da mertlen ok. Iqtisat tarapdan, sosial tarapdan, siýasat tarapdan tolun ol. Şoň üçin ine şuraya ýagdaýlar bolup Türkmenistanda. Aşgabatda polis we MHM gödäwçiligi diňe güýçlenýär. Gurbanlyk gorkýar. Aşgabat usileniýede. Ol usileniýe indi ýatyrylmaýar. Sebäbi halkdan gatgop başlady. Ýani MHM ýolbaşyna, polis ýolbaşyna gyýgyryp, kanun bozmaly bolsa, kanun bozun, konstitusiýa seretmeň. Sizden konstitusiýa we kanunlar sorajak menem sorajaklar basyň, men arkaňyzda durun diýip şolary ýani halka garşy kuşkurýar. Türkmenistan bespredellikden doly bizar boldy. Atalogly ki sany tirýeki kezaplar Türkmenistan zordan polis we MHM gulluklaryň güýji bilen dolandyrýarlar. MHM we polis ministrlerine we olaň orunbasarlaryna Gurbanly we Serdar Mumya basyş edýärler. Şolar basyş edip şeýle döwlet saklaýarlar. Döwlet dem ýok, şo diýişmi ýaly Türkmenistanyň 3 tane guruluş sistemasy, ýagny 3 tane häkimeti işlerini bozuldy. Diňe bir häkimetlerle bir adam aldy. Şoň üçin Türkmenistan döwleti eýýem ýok. Eýýem Gurbanlyň Türkmenistan huzurly kärhanasy bar. Ine şu derece biz gerilik. Imizim otursak, ine şu dereceden beton deşik geçip biz doly baýçylyga ýa-ni baý döwrüniň günlerine gelýär. Bir sany baý, Gurbanly bar, baý kezar, döwlet dolandyrýar, etjegini de korrupsiýa diýär. Şu kanun ýa-ni ýöremeldi diýär. Dil ülkeme berip, erti bu kanun, erti sen bunu bozdun diýip öz kellesindäki ýa-ni şertleri, kanunlary düredip adamlar gynap oturuşlar. MHM işgärler halky buluşturjak bolýarlar. Agbyr bolmadyýaly, ine mysal üçin Mar welaýatynda Mar halkynyň Mardaky ýaşaýjylar bilen buluş halkyny uruşturjak bolýarlar. Ýadyňyzda bolsa men bazarda ýa-ni uruş görkezdim. Şo ýerde aňary başy ýa-ni şonu başlan, şonu provokasiýa eden MHM işgärleri. Adamlar agdy birleşmesin. Yani o yerde bir yerde davalı, bir arasında dava bolup, öz birine karşı görüşüp, öz aralarında görüşüp diyorsun, hükümede yani Gurbanlyga zat diýmesin diýip, MHM ýürüýte provokasiýalar edýär şuraya. Hersap bolmaly. Ne şu mardaky ýaşlylar gün aýdypdyr MHM agentlerine, sizin şuraya provokasiýa diýeniňiz bilýär, hükümet çalışandan soň bir-birden sizi jogapkärçiligiňe çeker diýip aýdypdyrlar. Indi Türkmenistan'da ýaşlary çıkış vizasyny ýaşlaryň çıkış vizasyny çeklendirýärler. Sebäbi ýaş nesil azyp barýar. Şu zatlary MHM gullugy we migrasiýa gullugy Gurbanlyga raport hökmüne berýärler. Emma Rus ilçhanasyna öňüne ören köp nowatlar bar. Rossiýa işlemeni gitjek adamlar köp. Rus vizasynyň bahasy $45. Gitjege viza berilýär. Yani Türkiye gideninden has ansat. Türkiye hada gitmek için gatyqyn, hatta biznesmenler oýanaklar. Gatyqyn. Ýöne Rossiýa gitjek bolsaň ansat. Rus ilçhanasy Rossiýa işler gerek diýip adamlar saklaman Russiýa tarap uğradar ýaly hereketler edýär. İş diýip gidýän köp ýaş olanlar Rossiýa baran soň bir kanun ýagdaýda uruşa uğradylýar. Mysal üçin Moskwa barýan ýa-da Kazana barýan ine Mariupolda guruluş edilýär. Bir topar guruluşçular gerek ýören şu tarafa ine biz size kontrakt berýär, şöyle işlemeli diýip şolar komandirovka berýärler. O ýere baryp şöyle olary ýa-ni woýnkomatlar alýada ýygnyşyk berip gün uruşy bolýar. Şuraya özbek we türkmen
Yaş olanlar Rossiýa gidýän olanlar gaty şeýle tap bolmaly. Pikir etmeň, Rossiýa sizi garaşyp dur, Rossiýada işler sizi garaşyp dur. Hökman eger Rossiýa sizi şu tarapa herekete ýanky gönükdirýän bolsa, hökman aňyrsyna bir zat başyň. Sizi tap bolmaly. Ahal Marveli bap velayatynyň arasynda täze çekilýän awtobal ýoluny gurmaly we şol awtoban ýoly tülegli bolmaly diýip 2016-njy ýyldan bäri kabinet ministrlikde gurrunlar alyp barýardy. Alınmaly karary Saklydan Jadan, Hramow we Aýdoglyewdi. Olar menne gitdi. Olar giden soň kabinet ministrlikde awtoban gara ýolunyň taslamasy kabul edildi we halky gyrgyna berjek bolýarlar. Ine men size bir video görkezeyim. Teýdim, hormatly vatandaşlar. Ine Vatan Habar programasyny dinleseň
meseleleri boýunça hasabatlar dinlenildi. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow Türkmen halkynyň milli lideri Hormatly watandaşlar, başlaryň internet pesi bolan soň käwagt internet bilýär. Ine Gurbanuly Mar vilayatyna bardy. Gelin şoň videosyny seyredelim. Türkmeniň halk maslahatynyň başlygy hormatly Ilyas Şulfa Gurbanoğlu Berdimuhammedow Mary welaýatyna iş saparynyň çäklerine Mary şäheriniň Gurbanoğlu Hacı mescidine bardy. Hacı arkadaşymyz häzirki wagtda ykdysady kuwatyny hasy artdyrýan ýurdumyzda näkirman halkymyzyň parahat awadan we bagtyar durmuşynyň döwletimiziň rowaçlygynyň bäkidine giň möçürli işler amal aşyrýanyny bellidi. Şunda diýarymyzyň şäherleriniň hemem owalaryň keşini özgörtmek, halkymyzyň ýaşaş durmuş şertlerini hasam ýokurlandyrmak boýunça ul işleri amal aşyrýar. Şolar wagtyň özünde Biz häzir şol mescide baran videosyna gaýtyp gelers. Öňürtü şo ýollar hakynda ýa-ni maglumatlar seredelim. Tapşyrygyna laýyklykdy. Diňe goran şäheriyetine eýe bolan hara doktrinasyndan gelip çykýan wezipeliň üstünlikli ýerine ýetilmegi bilen baglanşykly işleň çäklerine Haru Howay menziliniň işi bu ýerde bar bolan uçurlaň we dik uçurlaň tehnika aýratynlyklary hemem Haru uçurma durmuş şertler. Ine häzir birinji şol ýol boýunça baran ýa-ni videosyny seredelim. Halkara ähmiýetli çäreleri guramakda möhüm ähmiýetiniň bardygynyň nowatda gysutnamasydyr. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow halkara ähmiýetli ýoluň gurulşyna işleýän ýol gurulşykçylary bilen görüňdeş bolup, olaň iş şertleri bilen gyzyklandy. Ýol gurulşyk inženeri Ýowşanow Aşgabat Türkmenawat ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň başlanýy böleginde de işländiklerini häzir bolsa bu ýoluň Aşgabat Mary böleginde zähmet çekmek bagtynyň ýeteri edenini görüň berdi. Häzirki döwürde döwlet tarapyndan edikderli gollaw berilmegi netijesinde gurulşyk işleriniň tamamlaýjy tapgyry ýokary depkinlerde dowam edýär. Gahrman arkadaşymyz bu maglumatlaryň ören gowy görkezdigini belläp, gurulşykçylary gadanýan üstünlikleri bilen gutlady. Hemem olaň bu gurda toplanan iş tejribeleri ýol gurulşynyň aýratynlyklary bilen gyzyklandy. Gahrman arkadaşymyz ýol gurmagyň, bina galdyrmagyň türkmen ýylyna sogaý iş hasaplanýanyny belläp, gurulşykçy bolup gol beren Ernen rathal bereket tapmaň döwletlikden nişanyny özçekdi. Şeýle-de bu ýerde ulanylýan tehnikalaryň aýratynlyklary ýol gurmagyň beýleki gurulşyk işlerine tapawudy bilen gyzyklandy. Hunermen ýol gurulşyna kemil tehnikalaryň önürjiligini, olaň kuwatyny aýratyn beýle baglanylýanyny, tehnikalaryň bökdüşde işledilmeginiň möhüm şert bolup durýanyny bellidi. O ýurdumyzda telekeçilik başlanýşlarynyň giň gollawy eýe bolýanyny üçin hormatly prezidentimiz hemem gahrman arkadaşymyza ýol gurulşykçylygyň adyndan hoşallyk bildirdi. Ýol gurulşykçylary gahrman arkadaşymyza öz aralaryna gelip hal ýagdaýlary alyp barýan işleri bilen gyzyklananyny üçin hoşallyk bildirdiler. O özleri bilen ýadygarlyk suraty düşmegini haýyş etdiler. Soňra halk maslahatynyň başlygy Gurbanoğlu Berdimuhammedow hormatly prezidentimiziň adyndan sowatlary gowşurdy. Ýol gurulşykçylary gahrman arkadaşymyzdan her bir işde görüli bolýanyny, netijeli işlemek Hormatly watandaşlar, meni eşitýän bolsaň, men dogrudan internetim pes gaty. Ünsür pereseňiz, watandaşlar, ses gelýärmi? Ünsür pereseňiz, men öňkü çykyşymda ýollar boýunça material okudum. Soňky iki çykyşda. Ine şondan soň Gurbanoğlu Mar vilayatyna baryp ýollar boýunça ýa-ni ýol gurýanlar bilen duguşyp ýollary ine biz düzelýär diýip şol ýa-ni halka öz edýän işlerini gökejek boldy. Ýöne gynantagan şo ýerdäki asfalt zawod, men hünermetlerden maglumatlar aldym. Şo asfalt zawod bir hepde işläp bilýär. Çaglama, bitumam ýok. Şo bir hepdelik iş ýa-ni iş şertlerini gurmamagyna bitum bilen çagylwa, ondan soň durýar şol. Ýene de ýollar durýar. Ýollar gurulmaz. Ne pullar bar, ne ýa-ni Gurbanoğluň şol büdjetde pul bar, şol ýollary finansiýowany etmek üçin. Hormatly watandaşlar, häzir şol Aşgabat, Mary Lewap ýol gurmak üçin, awtoban ýol gurmak üçin pul tapman soň Kabinet ministrde şeýle bir taslama kabul edildi. Her bir ýolagçy
Mary Levap ýoluny ýa-ni sürjek adam her kilometre ýa-ni kiçi ulug avtoulogyň eýeleri 35 manat täze pulun tölemeli. Egerde ýa-ni avtobus we beýleki çyýrar bolsa, onu 42 manat tölemeli. Egerde daşa ýurduň ýa-ni tyrlar bolsa, uzyn tyrlar bolsa, olar 45 manat tölemeli. Onan 3,5 manatdan valyutada tölemeli. Men diýjek bolýanlarym, egerde sen daşa ýurduň adam bolsaň, Mardan Lewawa 2 gerek bark gelsen, $10,000 diňe ýol төлegi tölemeli bolsaň. Egerde sen türkmen ýaşaýjy bolsaň, ýa-ni türkmen grajdan bolsaň, Mardan Lewawa 2 gerek bark gelsen, $2,100 hakyky şuňky pullu tölemeli bolsaň. Sebäbi 300 kilometre goly bir tarapy, bir gerek bark gelsen 600 kilometre geçýän, 2 gerek bark gelsen 1200 kilometre geçýän. Mardan Lewawa bark gelýänçä. Şol täze gurulacak avtoban ýollardan, gara ýollardan. Indi 35 manatdan tölen ýagdaýynda onu takminan 42.000 manat bolýan eken. 40.000 manadam 20 paýlasan $2,100 bolýar. $2,100 bir maşynyň pulu. $2,100 berjek bolsaň, 2 gerek bark geleniň üçin indi pikir edin, türkmen halkynyň işlik bolan köp bölegi avtouloglar servisine diýär. Taksy diýär, adamlar daşýar, bu nokotdan o nokoda şey dip maşgalaryny ekdiýär. Ne şoluň bagty ýatdygy bolýar. Sebäbi Lewawa gelmek üçin bir tarapyna $1,050 tölemeli. Bir gerek bark geljek bolsaň. Sen onu ýa-ni ýolagçylardan näçe pul almaly bolýan? Diýmek sen biznesini ýatýar. Diýmek maşyny kredit alyp ýa-ni taksçylyk edip şonu üzjek bolýan adamlaryň ýagdaýy kynlaşýar. Indi daşa ýurtda, Ýewropada, Amerikada, Ýewropada, ýa-ni Rossiýada, Ukrainada, Türkiýede, Dubaýda işleýän adamlara men maslahat berýän. Indi siz daşyny işläp, jaý gurup, maşyna alyp, ýürep, gezip ýörseňiz, onuň hiç manysy ýok. Näme manysy ýok? Men size düşündirýin. Sebäbi, ine hormatly watandaşlar, Gurulmak ýeň mümkinçiliklerini görebilýän üçin arkadaky gahryman serdarymyza bu diňe gahrymanlar, ýa gahryman arkada, hajy arkada ýa-da gahryman serdar. Bu diňe gahrymanlar maşgalasy diýmeden bular kezap gahrymanlar maşgalasy. Başga hiç zat diýip bolanok. Şoň üçin ine şol daşyna işleýän adamlar inni Türkmenistana jaý alyp maşyna almak hiç ilmany ýok. Sebäbi senin çykdyjyň maşyna alyp, maşyn sürüp gezip ýörýän çykdyjyň ummasyz köp bolýar. Şoň üçin olaryň bagty ýatdygy bolýar. Bir direk daşyny işläp, maşyna alyp, öýler alyp, ýene Türkmenistana gelip, şol maşynyň ýa-ni 2 gerek nime wagt gelsen, Lewawa wagt gelsen, Mardan ýa Lewapdan Mara wagt gelsen $2,100 tölemeli. Sen näçe gazanmaly şol pulu diňe ýa-ni ýol tölegini berjek bolsaň. Ola men tek dogry maslahatçykda häzir kabinet ministrinde mundan başga bir niýetleri bar. Şular indi etraplaryň arasyna ara ýollary da firmalara berip onan tüle goýjak bolýar. Ýene de halkyň hatasyna. Men öňkü çykyşlarymda aýtdym. Türkmenistan bankrot. 2 sany kezzap. Gülýaly, gurjak ýaly döwleti. Biziň baýlyklarymyzy ogurlap, halkyň saadalygyny ulanyp, halkyň sabrlygyny ulanyp, şu ýaly geopolitika ýagdaýda ýa-ni geografiýa ýagdaýynda Türkmenistanyň mümkinçiligi köp ýagdaýda o hojalygyny 2-3 tane hazır bolýar. Newit gazyny ýa-ni mundan metrip öňürip bolýar. Newit gazyny ýa-ni şondan çykýan bir topar haritlar öňürip bolýan mümkinçilikleri başar bilmän, şu mümkinçiliklerini erwet ýagdaýda ulanyp Türkmenistan bankrotlugy getiren 2 sany kezzap. Ilayda da gurban boly. Bular iqtisadiýata aňada dursun. Diňe öz siýasatyny ýürütjek bolup, öz adyny
Türkmenistanyň taryhyna ýanky Gyzyl çaýlyň ýagdaýda ýazyp gitjek bolup hemme edýän kezzapçylyk. Şu niýe barsa gurban bolup şu kezzapçylyk üstüne baryp kezzapçylyk edip 2 ýyllyk edip kartinka urkup men millidir, men Türkmenistany galdyrýan arqyn bolun diýip halky ukladyp kezzapçylyk dowam edýän adam. Ine şu reali ýagdaýlar. Ine gurbanyny bark gaýtdym ara. Şol giden soň asfalt zawody bir hepde ya işler ya işlemez. Şondan soň durar ýollaram durar şoň bilen diýmek şoň bark gaýdany prosto nol. Hiç kime gereğem diýen ine kartinka. Halky velayatyň halkyny uklatmak üçin. Yani elewap halkyny uklatmak üçin ine ýollary men üntberdim, ýollar gurulur, ine men bar, ine men geldim. Hemme dipkinni bar ya dip halky ukladyp muna gurbanlygyny alýar. Gurbanlyk aldan ýandan bilip halk alýar. Şu ýa kezzaplar da. Inni hünärmentleriň aýdyşyna görä Türkmenistanyň bir ýyllykdaky täze çykylan asfalt ýollar gaty ise 4-5 ýyl giderler. Şondan köp ýanky çekmedi. Bu ýanky asfalt bozulur. Asfalt gutýar, dişikler emele gelýär. Sebebi asfaltyň düzüne kondensat bar. Ýanky onan bitumyň garyp, arasy bitum oýman kondensat bilen garyp, ýanky bitumyň möçberini köpelip asfalt goýmaly proýekt möçberinden ýa galyňlykdan pesirag edip 15 sm pesirag edip gurýarlar da şoň üçin asfalt durano ýollar bozulýar, täze gurulan ýollar we on köpe gitmeýär. Pullary ýöne ýanky ýitirmek bolýar şol. Hakykatdan hem ýollar 15-20 ýyl gitmeli, 4-5 ýyl gidýär ýollar. Ýa şu hünärmentleriň aýdyşyna görä, manadan şunu hökman aýdyp berin, ine şuraya ýoluň ýagdaýlar, ýoluň problemati şuraya diýip aýdýarlar. Ine hormatly watandaşlar, gelin biz Gurbanulyň mesjidde bolan videosyny seyredelim. Men şu arada size ýanky gurulmajak bolýan. Bir minut. Elhamdülillah Rabbil Alemin Rahmanirrahim Maliki Yevmiddin İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn İhdina sıratal mustakîm sıratal lezîne en'amte aleyhim gayril mağlubi aleyhim velezzâlîn. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samad, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lahu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samad, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lahu kufuven ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samad, lem yelid ve lem yulad ve lem yekun lahu kufuven ahad. Ey zan Allah zan, ya Hudaý, ezemin kakımın yatan yerleri yaptı olsun. Zaylarım cennet olsun. Ruhlarım şad olsun. Yurdunum altı davadan hem bahtiyar durmuş olsun. Bu keden hem dua dilekleme. Büyük beyvarın dergahında kavul. Allahu Ekber. Ne hormatly watandaşlar, şu video ünsüren bolsaňyz, şul Gurbanuly kezzaby öz topumyň milli liderini tanamayan adam şeýle derdi. Be, bu milli lider näme musulman eken, näme ýanky musulman dinine hormat goýan adam eken diýip pikir eder. Ýöne hakykatdan hem ine 2 ýyllyk kezzap şu men hakyky musulman ýüzüni açyp berendir. Ine Gurbanuly Hudaýyň öňünde ýalwaryp baran sıran bolup ýanky doga okuýar. Emma şunça ýyllap Hudaýyň garşyna çykyp hijab dakçaklara hijabyny çykardyp Qur'an okumagy öýüne jemleşýänlere gadagançylyk edip wagt nesihat geçýänleriň wagt nesihatyny ýapyp namazy okutman hukuk gorayan organlarda
bolsun ya da başga yerlerde bolan musulmanlyň namallaryny okutman haklaryny bozup egerde sakkylly ýürýän bolsaň, polis bölümlerine, granyň aşagyna sakkyllyny aýyrdyp, meçitlerde Gurhan sapaklaryny aýryp, türmelerde meçitleri gurmana ya meçidi meçitde ýa-ni namaz okuman mümkinçiligi döretmän Kur'an okudan ok. Türmeleri musulman bolan üçin adamlar basyp, musulmanlar sakkyl daşamagy ruhsat bermän. Musulmanyň öýünde Kur'an kitaby üçin Vahabist diýip basyp, institutlarda, roza aýlaryna, okuwçylar institutda baranna, kapıda durup, subuşturup şolara, polis bölümüne, musulmanlara, oraz aýyna tutup, arak içerip, şu hemme musulmanyň däwini bozup, Hudaýyň karşysyna gidip, musulmançylyk gadagan eden soň, ýene de Allahdan zat soraýarmyň, Gurban bolsun. Hatta musulmançylykda da kezzapçylyk edýär. Şol baran ýerinde, şol ellen zadyňda kezzapçylyk etmesen sen başgaça ýaşap bilen ok. Gurban boly, sen İslam'a karşı tüwes açdyň. Allah karşı kılıç aldyň. Sen İslam'ı söýýän adam däl. Sen hiber roza aýyna ya da başga günlerde öýüňde namaz okap gördiňmi? Giýje turup ibadatyny edýärmi? Aýratyn danda turup mesçide baryp namazyny okuýarmy? Musulman bolmak üçin sen näme etdiň? Näme edýän? Sen pakazuhy edip bütün halky ine men musulman, men haja wagt geldim, men musulmançylyk edýän diýip bütün dünýäni allap gelýän. Şolun bir ruh kezzapçylyk diýilýär. Sen şu kezzapçylykda iqtisadiyetde, sosialda, siyasatda, ruhi ýa-ni ruhtadan üsmükde hemmede kezzapçylyk gördüm. Sen kezzapçylyksyz ýaşa bilen ogan. Senin edýän işlerin küllügüne ona riýa diýilýär. Gatuluguna edýän. Seni musulman diýip atlandyryp bolanok. Sen näil şul sypatyň bilen arasy meçgide baryp suralary okap Allah'dan dilig edýän. Sen Allah'a garşy görüşýän. Sen Allah'a garşy töweşdi. Sen öz hereketlerini durulmasaň, namazyň wagtyna okumasaň, orazaňy tutmasaň, haramlyklaryny goýmasaň, korrupsiýany we paraxorlugy besetmeseň, sen boş, sen nol adam. Sen Allah'ın öňünde iň bir ruhy kirli, bir nadan adam. Allah'ın öňünde de sen ikiyüzli ditsmer adam. Gyýlary zorlap, tirýek çekip, haramlyk edýän, edip ýören bir kezzap adam sen. Hemme zady ugurlan, Türkmenistanyň baýlygyny, Türkmeniň gahrman medallaryny, Türkmeniň bagtyny ýatyran adam sen. Türkmeniň milli lider adynam ugurlan bir kezzap sen. Sen Allah'a garşy töweşi gurnan adam. Hemme beren sadakalaryň Allah'dan eden dilegiň kabul bolmaýar. Şonu düşünüp goý. Hatta Allah'ın öýünde de meçgide baryp kezzapçylyk edip musulman kişi bolup Allah'a garşy görüşen sen nadan. Näçe musulmanlar batsyň? Näçesiniň maşgalatyny, näçesiniň çağlaryny, bagtlaryny ýatyrdyň sen. Sen bir guturan kezzap. Hormatly vatandaşlar, umuman ýurtda korrupsiýa bolsa, döwlet gurulşy dogry ýykylyp, bir kezzap döwletiň hemme soraglary özü çözüp Türkmenistan hususy elçilere geçiren adam Gurban boly. Ol kezzap özüne milli lider diýip aharpyna şermende bolsa, bizim geleceğimiz gatygaranky. Şoň üçin her bir türkmen her ýerden ýagdaýlary üýtüp etmek üçin gymyllamaly. Döwlet, ýurt halkynky bolmak üçin her bir adam täze boljak döwleti goşan koşmaly. Her bir hökümetde işleyen adam bir zada düşünmeli. İki sany ataly ol kezzapları gowlamak hiç hilmany ýok. Siz her ýeriňizde ya sabotaj gurun, ya şoň görkezlemelerini ýatyryň, halka garşy görüşmän, gaýtyp halky gowlan, gaýtyp halkyň arasyna ýaýrayan ýa pikirleri ýatyrmaňda şolary ýol berin. Halk özü bilýär haçan çykjagyny. Halk özü çykardy, şolary aýyp berip
Sizin hem öňüňizde wagt ýol açar. Hormatly watandaşlar, ine şunu bilen men öz çykyşymy utarýan, ýene bir ýerek bagyşlaň, men internetim pisrek bolsam, ka wagt üzülýär, ka wagt ses ýitýär. Şeýle men häzir ýa-ni komandirowkada ýolly. Şoň üçin men internetimi gowruşdurun. Maňa bir gün wagt gerek, bolmasa biz görüşmiz dowam edýär. Tiz wagtda biz bir Türkmenistanda protest geçirjek. Inni protestiň wagty geldi Türkmenistanda. Biz iki tane kezawa şular nämedir, bizi nähili gynar diýip garaşyp oturmalyar. Halk her bir adam kidiş kerek dediğin ýagdaýynda adamlar müňlöçe öňe çykan ýagdaýynda polisiýa taklap bilmeýär, emhirde taklap bilmeýär, harbulowam taklap bilmeýär. Gaýtyp hemmesi goşulyp şol iki tane kezawa tutup cinayete çekerler. Hormatly watandaşlar, şunuň bilen men öz efirimi utarýan. Sizin hemmäňize birinji bilen jan talgardy edýän we inniki gepleşikler çelli. Hoş sağ bolun.